Essalamu Aleýkum watandaşlar! Eziz türkmen halkym! Men bu çykyşym bilen Türkmenistanyň içinde we daşynda bar bolan erkeklere ýüzlenýärin. Eziz watandaşlar! Geliň, bu beýik bir ýola düşdük, bu ýoldan gaýtmaýalym. Hemmämiz agzybir bolalym. Watanyň içinde, Watanyň daşynda. Biz nätsegem ol Watan biziň Watanymyzdyr. Biz erkekler hemmämiz gulluk etdik, kasam içdik. Kasamymyzda Watanymyzy şirin janymyzdan eziz görýäris diýip kasam etdik. Şonuň üçin Watanymyz üçin şirin janymyzy goýmaýa hemişe nirde bolsak-da biz taýyn bolalyň. Bu Watanymyzyň bu diktator režimini aýyrmak, demokratiýa döwlet gurmak biziň boýnumyzdaky borjumyzdyr. Şonuň üçin geliň Çagajyklarymyzy, ene-atalarymyzy, gelin-gyzlarymyzy asuda, erkana döwletde agzybir ýaşamaga ýol açalyň. Eziz doganlar, biz bu ýolda hemişe agzybir bolup, bir türkmen bolup, Bäş welaýat, bäş dogan bolup, ählimiz şirin janymyzy goýmaga taýyn bolalyň. Sebäp, bu Watan biziň Watanymyzdyr. Watan üçin göreşmek, Watan üçin şirin jany goýmak biziň her birimiziň borjumyzdyr. Doganlar, eziz halkym, hemmämiz-de ýurduň daşynda bolsak-da, göbek ganymyzyň daman ýeri Watanymyz, ýüregimiz, kalbymyz o ýere çekýär. Şonuň üçin-de biz hemmämiz göreşmege borçludyrys. Erkekler. Biziň obadaşlarymyz bar ýurduň daşynda. Gullukdaşlarymyz bar. Dost-ýarlarymyz bar. Tanadygymyz bar, oňat bildigimiz bar. Şonuň üçin hemmämiz Olar bilen-de ýüzlenip, olara-da haýyş edip, hemmämiz aýaga galalyň. Görýärsiňiz, Watanyň daşynda, ähli ýerde, Kiprde, Stambulda, Amerikada aýallar nähili Watan üçin göreşýärler. Biz-de onlar bilen bir bir bolup, bir ýere muşuryp, hemmämiz göreşeliň Watan üçin. Watan biziň Watanymyzdyr. Diktator režimden halas etmek biziň borjumyzdyr. Şonuň üçin, geliň dostlar, halkyň hereketi, hakyň bereketi. Öňe, diňe öňe, öňe, watandaşlar! Bu ýoldan yza gaýtmak ýokdur.